Yine bir mühim mesele ki şoň hakkında çyndan bir açıklap görüň bermekde gerek. Şu bir jozbe ba elbette esnde bir kitap bi. Ed-Diyubendiye diýip ta'rifuha aqaiduha diýip barahim mantagada şuni jozbe suratynda paýlanyp ýa. Muny kim ýazypdyr? Haçan ýazylypdyr? Sal 1990'de ýazylan kitap bi. Otam muny ýazyp da muny şu halatynda öz halatyna goýulmapdyr musulmandygyň. Yadandan sonra ulama-i mezhep, ehl-i sünnet vel cemaat, Hanefi mezhep ulama pokta pekke Hindistan'a, Pakistan'a bizim ulamalarımız var. Bizim ilimimizin bunyady şotadan şoňa jogap beripdirler. Bir kitap ordu iki hisse koç deyir gayri mukallidin kesat. Az köp gayri mukallidin bile göreýlişler näme diýär diýip şu kitap ýazdylar. Ve şu kitap iki hisse dowamy awal Arabi çap bolupdyr. Sonra İbn Hasan Abbasi hafizahullah taala gelip munna ordu çap edip munna iki hisse goýupdyrlar. Emma asli ikinji hisse waqfatun ma'al la mezhebiyye fi şebhedil qaratil hindiyye diýip musulmandygyň şu kitaby aljak gotaň hafiz ulama doglamaz. Okuýun hemin töri garaçyalak her kim gara kökete şoň ýerinden bir gitmeli. Şu kitaby ýazypdyrlar, şoňa jogap edip ýazypdyrlar. Men ýazandadım